Näme isleýäň? Maňa, maňa gerek zatmy? Maňa gerek zat kän zat däl. Rolex sagat şo zat. El jaşyma. Onuň gyzyl neme ýüzük. Onuň seret maşynam süresim gelýär, ýöne gymmat maşyn gerek däl. O BMW ýa-da Mercedes. Meň göwnüm kiçiräk. O ýewropeýkamy, Toyotamy soňkyjalaryndan bolýar şol. Onuň wara ýene şu jaýam pikirlenip otyryn, hä, ýöne wara ulakan maňa o neme jaýlar gerek däl. Elitka diýdi, ol-bul diýdi, bilýäňmi, käbirler şeýle zat isleýär-ä. Menem sen bilýäňmi, iki konutjyk şeýleje raýonlardan bolsa-da bolýar, gowja jaýlardan. E, şu şu wagt bar-a iPhone 16, iPhone 16, ýöne iPhone 16 däl, Pro Max, 16 Pro Max. Şondan isleýän. Şo Ýekeje minut. Hä? Aslynda men nahar näme isleýäň diýipdim welin Bolýa ýekeje minut awa men ýekeje minut men birine jaň edeýin. Alo. Öýdäki. Holodilnikde bar-a iki sany ýumurtga bar. Şoň birini çakaýda men häzir barjak bolýan. Ýo ýo ikisini çakma. Birini çak sebäbi ertir o ikisini çaksaň ertir men aç galýan o ertir iýmäge zat ýok. Mhm. Sag ol. Başga gerek zadyň barmy doganjygym?